Türkmen lukmanlarynyň COVID-19 hastalary üçin niýetlenen karantin zowlaklarynda işlemäge köpçüliklerin iýerilmegi dowam etdirilýär. Häkimetler bolsa ýurtda koronawirusyň bardygyny ikrar etmezligini, ilatyň we saglyk işgärleriniň arasynda keseliň ýaýramagyna we ölüm derejesiniň ýokurlanmagyna üns bermezligini, şeýle hem saglyk işgärlerini goramak we olary işlemek üçin zerur serişdeleri bilen öpçün etmezligini dowam etdirýärler. Döwlet habar beriş serişdeleri bolsa bu ýagdaýy gozgamaýarlar. Lukmanlar şepagat uyalary we araççylyk boýunça kömekçi işgärler COVID-19 hastalary üçin karantin zonalarynda işlemäge 2 hepdelik uğradylýarlar. Bu iş hökmany hataplanylýar we boyun gaçyranlara işden kowulmak howpy awanýar. Olara saglygy saklaýyş pugdagynda işlemek mümkinçiliginden doly mahrum edilmek haýwaty hem atylýar. Şol barakdyň özünde de karantinde işlemek saglyk töwekkülçiligi bilen birlikde lukmançylyk işgärleri üçin goşmaça maliýet çykdyjylaryny hem döredýär. Azatlyň habarçylary Türkmenawatda karantinde işleýän her bir işgäriň edýän ortaça çykdyjylaryny hatapladylar. Olaryň söýlerine görä karantina 2 hepdelik işlemäge barýan her bir lukman ýa-da medisina işgäri ortaça 500-700 manat aralygynda pul sarp etmeli bolýarlar. Olar araççylyk serişdelerini we azyk önümlerini özleri alyp barmaly bolýarlar. Yerli lukmanlaryň ortaça aýlygy 1600 manat. Karantindäki iş tertibi hem ütkäpdir. Azatlyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä birnäçe ay mundan ozal karantin zowlugyndaky 2 hepdelik işden soň lukmanyň deň jalmagy hukugy bardy. Kesel ruhsaty tölenýärdi. Indi olar tas ara kesmesiz karantinde işlemäge iýerilýär. Köpüsiniň maşgalalaryny görmäge çagalary bilen bolmagy mümkinçiligi bolmaýar. Karantina iýerilmedikler işe çykmagy we ýowara gatnaşmagy borçly edilýär. Genel medisina işgäri 14 günlük karantindan soň bir gün diň jalypdyr. Ol ertesi 40 gradus yssyda günüň astynda koronawirusa garşy gorak eşiginde hastahananyň howlusyny zibil we çilim garyndylaryndan araçsalandygyny gurrun berdi. Bu bir adam gıynamaklıktır. Dinç günü yok, kompensasiya yok. Üstesine koronavirustan goramak üçin niýetlenen kostyumda işlemeli bolýarlar diýip Azatlyň habarçysy 6 awgustda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä, karantinde işlemekden boyun gaçyrmagy az adam başarýar. Köplenç munyň üçin täsirli tanyşlaryň kömegi ýa-da 1000 manat möçberli para kömek berýär. Liwap vilayatynda saglyk edaralarynyň ýol başçylary karantinde işlemekden ýüze berjek bolýan işgärlerine prokuratura arz etmek haýwatyna atýarlar. Hatabalynan koronavirusly ýagdaýlaryň ýokdugyny resmi derejede aýdan Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda COVID-19 alamatly keseliň ýaýramagyny görmezlige salýarlar we bu ýagdaýa ýylatyň maska giýmek we fiziki aralygy saklamak ýaly talaplary berjay edişine gözegçilik etmek şeýle hem köp sanly karantin zowlaklaryny döretmek bilen reaksiýa görkezýärler. Azatlyň habarçylaryna we çeşmelerine görä karantinde hastalary bejermek we işgärleriň işlemek üçin elhenç şertler taklanýar. Häzirki wagtda lukmanlaryň we saglyk işgärleriniň arasynda COVID-19 keseli köpelýär. 4 awgustda Türkmenawatda diňe bir keselhanada birnäçe lukman we şepagat uýaty keselläpdir. Azatlyň habarçylarynyň sözlerine görä köp uğurly hastahanada 4 lukmanda 2 şepagat uýatynda we 4 sanitariýa işgärinde COVID-19 test arkaly tasdiklanypdyr. Koronavirus synaglary oňy netije görkezen medisina işgärleri şol bir keselhanada bejerge alýarlar. Azatlyň habarçysynyň belleşýäli käbir medisina işgärleri synaglaryň netijelerini gaýtadan barlamak üçin öz nuskalaryny Aşgabatda ýeripdir. Synaglary koronawirusyň bardygyny görkezen lukmanlar şäheriň ýokynç keseller hastahanasynda geçirilen testleriň netijelelerine inanmadylar we öz hasabyna nuskalaryny taksida goşmaça barlyk üçin Aşgabatda iýerdiler diýip habarçymyz aýdýar. Häzirki wagtda saglyk işgärleri maskalar we ellikler ýaly infeksiýadan goraýan enjamlaryň ýeti ýetmezçiligini başdan geçirýärler. Mariýanyň vilayat keselhanalaryna lukmanlar saglyk ministrligi tarapyndan berilýän maskalaryň we ellikleriň hilinden nägile maskalarda gulaga ildirmek üçin ýüpler asla ýok ýa-da üzülüp durýar. Lukmanlar ýüp satyn alyp öz hasabyna tikmeli ýa-da tikinçilere tikdirmeli bolýarlar. Täze illikler hem ulanmaga yaramsaz geýjek wagtyň derrew ýyrtylýar. Bu şertlerde koronavirus hastalary bilen işleýän lukmanlar goragsyz galýarlar diýip Azatlyň Türkmenistandaky habarçysy aýtdy. Habarçylar saglyk işgärleriniň karantin zonalarynda işlemekden howatyrlanmagynyň sebäbiniň diňe bir infeksiýanyň ýokaşmak howpy we agyr şertler bilen çäklenmeýänligini
aýdýarlar. Olar saglyk işärleriniň, enjamlaryň we dermanlaryň ýetmezçiligi derarly özlerini käte hassalaryň ölümine alaşsyz sin etmekden başga çäräniň galmaýanlygyny we şu sebäpden ruhy taýdan agyr ýagdaý başdan geçirmeli bolýanlygyny belleýärler. Covid-19 alamatly keseliň ýurtda ýaýramagyny resmi taýdan agzamaýan ýolbaşçylar bilen bir hatarda bu ýagdaý Türkmenistanyň döwlet medeniýeti hem gozgamaýar. Bir näçe hepdeniň dowamında Türkmenistanyň ilatyna özlerini goramak baradaky duýduruşlar SMS arkaly iýerilýär. Häzirki wagtda yerli mobil operatoryň müşterilerine uzak aralygy saklamak, göne aragatdan çykdan gaça durmak we garry adamlara öýlerinden çykmazlyk maslahat berilýär. Beren sadakan kabul bolsun, ýöne adam üýsürmeli däldigini işitmediňmi? Bilmedik bolsaň indi bilersiň. Şu haýwatly sözleri bilen Mariniň polisiýasy Ilamanyň öýüne geldi. Hopsuzlyk aradylar sebäpli ady Ilaman diýilip üýtgüdilen Mariniň bayramaly etrawynyň ýaşaýjysy mundan bir näçe gün öň öýüne 10 töwerege adam ýygnap, merhum kakasynyň ýylyna gawatlap sadaka beripdi. Şonuň ertesi güni Ilamanyň öýüne polisiýa we yerli häkimligiň işgärleri gelip, öý eýesinden ilki adamlara näz nygmat eden ad haritlarynyň gelip çykyşy bilen gyzyklandylar. Polisiýa ilki uny ýagy kimden we näçeden satyn alandygymy sorady. Men adyklary hususy sewdegärlerden alandygymy, bir halty un üçin 340 manat we 2 guty ýag üçin 46 manat töländigimi aýtdym diýip Ilaman adatlygyň yerli habarçysyna gurrun berdi. Mundan soň polisiýa we häkimligiň işgärleri Ilamanyň öz sözleri bilen aýdylandy, onuň üstüne dyzap, näme sebäpden öýüne adam üýsürendigi barada düşündürüş soradylar. Men merhum kakamyň ruhuna aýat doga edeýin diýip diňe ýakyn garandaşlarymy çagyrandygymy, uly sadaka etmändigimi, umumy adam sanynyň hem ondan geçmändigini düşündirjek boldum. Resmiler kinaya bilen kabul bolsun diýip 2000 manat möçberinde jerime tölemeli etdiler diýip Ilaman gurrun berdi. Ol 2000 manat jerime töler ýaly mali ýagdaýynyň ýokdugyny aýdyp, ýyllardan sosial arlygy saklamak, adam üýsmeleňlerini gurnamazlyk talaplaryna gözükçülüň bir taraplaýyn kä halatlarda logikasy häsiýetde alınıp barylýandygyny aýtdy. Eger de resmiler kimdir biriniň beren sadakasy bilen aladylynýan bolsalar, onda näme sebäpden bankomatlaryň, dukanlaryň öňündäki ýüzlerçe adamlyk nowatlar olaryň gözlerine ilmeýärkä? Bu 200'lülük bolýar diýip Ilaman adatlygyň habarçysyna öz nägileligini bildirdi. Azatlyk radiosuna Bayram Ali'nin häkimliginden we polisiýa idarasyndan ýokurda beýan edilen ýagdaýlar boýunça kommentari almak başartmady. Bu ağırlykda Türkmen häkimetleri toý çäherleriniň başlamagynyň öň ýany gelip, dawarlaryň çäkli ýagdaýda geçirilmegini hem talap edip başladylar. Bayram Ali'de bir hojalyk toýutjak bolup durka üstüne yerli resmiler gelip, toýa çağırılan märikanyň az bolmalydygyny, şeýle de gelin alja 2den artyk ulogyň gatnaşmaly däldigini aýtdylar. Resmiler uly jerimäniň salynjakdygy bilen haýwa datdylar diýip Bayram Ali'daky habarçymyz gurrun berdi. Türkmen häkimetleri ýurtda 2 hadisesi hem resmi hasaba alınmadyk Covid-19 aladylary bilen baglylykda koronawirusyň pandemiýa diýilip ikrar edilmeginden tas 6 aý çemesi soň ýüz maskalaryny dakynmak, sosial arlygy saklamak ýaly çäherler girizdiler. Emma Türkmen resmileri bulary gönüden göni Covid-19 howpy bilen baglanşdyrman, munyň insan saglygyna ziýan beriji tozun bölüjükleriniň kadadan artmagy sebäpli girdilendigini öňe sürdiler. Galy bersede bir tarapdan Türkmen häkimetleri bu talaplary berjaý etmeýän ýaşaýjylara garşy ulanylýan jerime çäherlerini güýçlendirseler, beýlik tarapdan ýurduň durly kunjoklarynda, şol sanda paýtaxt Aşgabatda bankomatlaryň, dukanlaryň öňündäki uly nowatlar saklanyp galýar. Paýtaxt Aşgabatyň Parahat 3. Drop bir etrapçasynda şu ýerden bäri suw ýok. Her sagat yerli wagt bilen 2 boldy diýip adatlygyň habarçysy habar berdi. Türkmenistanyň paýtagtynda suw, elektrik kesilmeleri, ýyladyş ulgamlarynyň bozulmagy adaty barda. Şol wagtda soňky 10 ýylda Aşgabatyň awadanlaşdyrylmagyna millionlarça, belki milliardlap dollar harçlandy. Tadakanyň we Türkmen telewizionynyň habarlarynyň çen tutulsa, Türkmen hökümetiniň meclislerine köpçülük çärelerini uly guramaçylykda geçirmek meselesinden soň ikinji ýerde Aşgabaty awadanlaşdyrmak, ony dünýäniň iň model we ýaşamak üçin iň amatly şäherleriniň birine urmak meselesi durýar. Ýöne döwlet habar serişdeleri şäher ýylatynyň
ýygy-ýygydan duşýan kynçylyklary, suw, elektrik, ulog meseleleri, ösüp oturan bağlaryň çapylmagy, antennalaryň we sowadyjylaryň goparylmagy ýaly problemleri barady. Hatta paýtagty suw wasan ýagdaýynda hem habar bermeýärler. Eger de kada kanunly ýurtlarda suwya tok keriljek bolsa, şäher ýaşaýjylaryna öňünden habar edilse, Aşgabatda ýaşaýjylar suwun ýa togyň kesilenini diňe boljak iş bolanyndan soň bilip galýarlar. Ýöne olaryň munyň sebäbini anyklamak finansyklary çalarak başa barsa-da meselenin haçan çözüljekdigini bilmek finansyklary köplenç başa barmaýar. Parahat 3 Drop etrapçasynyň ýaşaýjylary şäheriň suw edarasyna telefon edýärler. Olary uly bir hadisanyň, ýagny awariýanyň bolanyny gaýdyldy. Ýöne bu golaýda suw beriljegini aýtmadylar. Ýaşaýjylaryň garaşan wagdalary berilmedi diýip habar çaýtdy. Meselenin has satak yeri bolsa, Tomsun Jokramussyna adamlara awtologly suw getirmek ýaly wagtlaýyn. Ýöne zerur çärak hem gurnalmaýar diýip habarçy sözüniň üstüne ýetirdi. Aşgabatdaky suw meselesinden habarly adamlar şeýle ýagdaýlarda ýaşaýjylara awtologly suw getirip paýlamak çykalgasyndan köp gatly jaýlaryň ýaşaýjylarynyň tapan gaplaryny alyp suw nobatyny duruşlaryndan habarlydyrlar. Tomsuny howralyan beton jaýlarda günüdin suwsuz almak diňe teşnelik kemdäl. Hajatkanaňy suw bilen çaýkap bilmän porsa bolup oturmak jezasyny hem çekdirýär. Şeýle ýagdaýda mehmanyň da bolsa dat günüňe diýip adyny aýdylmalygyny soran ýaşaýjy adatlyk bilen söhbetdeşlikde beýrenli. Suwya lagym geçirjileriniň bögülmegi, ýyladyş ulgamlarynyň bodulmagy diňe Aşgabatda däl. Türkmen şäherleriniň ählisine adaty da döwürli. Sebäbi könülün geçirjileri täzelemäge, çalşyrmagy turwa ýok. Beýleken jamlar hem ýeti ýetmezçilik edýär diýip ýagdaýdan habarly hünärmen 55 ýaşyndaky resmi adatlyk radiosyna aýtdy. Onun sözlerine göre prezidenti ve beýleki ýolbaşçylary diňe şäheriň daşky görnüşi, ýasama, yalan gözelliği gyzyklandyrýar we bu gyzyklanma ak mermerli Aşgabaty awadanlaşdyrmak bahanasy aslynda millionlarça dollar harçlamak bilen 10 ýyldan gowrak wagtary dowam edýär. Ýöne ulanylmaly möhleti bir wagt geçen çüýren injamlary çalsyrmaýarlar. Şu sebäpden hemme ýerde şäheriň bar etrawyna denýäli deşilen turwalary agaç tagta dakap odaga çekmeýän beceriş usulyny bejerýärler diýip anonimlik şertine gurlaşan resmi sözüniň üstüne ýetirdi. Bir sistema, ulgan problemasy. Munyň üstüne iş bilýän hünärmenler hem ýetmeýär. Sebäbi köp adam gitdi diýip olaýtdy. Türkmen hökümetiniň tanqidçilary prezident Gurbanuly Berdimuhammedow we onuň töweregindäkilerin Aşgabatda gurulýan gymmat baha guruluşlary daşary ýurtlara ösüş hökmünde görkezmek we gazdan gelýän pullary köp mukdarda ogurlamak üçin ulanýanlyklaryny, şäher ilatynyň awadançylygy bilen düýüpden gyzyklanmaýanlyklaryny aýdýarlar. Şeýle aýplamany golaýda sosial mediada eden çykyşyny Murat Gurbanow, Türkmenistanyň demokratik saýlaw hereketiniň egnes başlygy hem öňe sürdi. Emma resmi Aşgabat bu hil aýplamary ne inkar edýär, ne de tasdiklaýar.